aşık bolup däl sonday adamda nege izleymiz? Keseskendey kökdemdeymiz, hoşlaşqasyň küsdeymiz. Bäri mejetde magan bolup kaldyň elles, bäri bitdi boldy ümmötüň düzdemiş. Senje magan janym bakytyň ol emmes. Men bolum gerek senin kasynda, janym men ossoğum gerek senin kolundan. Gözlerime qarap ayçy jasyrma, meni sүйgenimdey süýe alasyňba. Birak men bolum gerek, men bolum gerek kasynda. Hold them like they do in Texas, please. Fold them, let them hit me, raise it, baby, stay with me. I love it. Love game, intuition, play the cards with spades to start. And after he's been hooked, I'll play the one that's on his heart. I'll get him hard, show him what I got. I'll get him hard, show him what I got. Can't read my, no, we can't read my poker face. She's got me like nobody. Can't read my, no, we can't read my poker face. She's got me like nobody. Poker face, poker face. Poker face, poker face. I wanna roll with him, a hot pair we will be. A little gambling is fun when you're with me. Russian roulette is not the same without a gun. And baby, when it's love, it Beningde senin tirilip da Vinci gelip salganday. Uyukday almay közülüp armanday berdim armanday. Müsünüň senin bir minsiz aýüstüň özü sokkanday. Iştegi alıp özüňsiz kalarma dedim şoktanbay. Bakyt özüňde tanyp bilgenimbe, kasyňda herkes jürgenimbe, şynaýy garap külgenimbe. Bakyt ne ekenin men borun mülde, sezinmek tügül bilmedim de, şunu men magan sezdirdiň de. Bakyt